بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Musulman doğanımız tarawanı çalt okuyalar şol doğru mu deyip soraptır. Başka bir musulman doğanımızam tarawada hatm etmek sünnet mi deyip soraptır. Yani hatm demek musulman doğanlar başından sonuna çenni Kur'an-ı Kerim okap çıkmak. Tarawada hatm etmek sünnet mi deyipdir. Birinci soruň jogaby musulman doganlar hiç bir namazy çalt kılmak bolmaya. Namazyň kıyamına, rukusuna, secdesine dikkat etmeli, dogry we gyssanman berja etmeli. Qiraatı yani Kur'an okamyzda gyssanman okamaly, rukuda we secdede aýtmaly, zikirleri gyssanman we dogry aýtmalylar. Namazy musulman doganlar gyssanyp çalt okayanlar ýalňyş hereket edýärler. Hususan tarawada käbir imamlar edil arkasından düşman kowalanýarlyk namaz kılýarlar. Bular ýalňyş hereket edýärler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin okudan sahabalan okan tarawasynyň tersine hereket edýärler. Hiç bir namazy gyssanyp kılmak bolmaýar musulman doganlar. Buhari we Muslimde gelýär, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mescidde oturýar, bir adam gelýär-de rukusuna we secdesine kıyamına dikkat etmän çalt namaz kılýar. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bul uzun hadis men gaýs aldyp aýdýan, şol kişi diýär ýanyna çagyryp, "Irji' fasalli fa innaka lam tusalli." Ýygyna gaýt, gitdi namazyny täzen kıl, sen namaz kılmadyň diýär. Şonuň üçin musulman doganlar namaz kılamyzda kıyamyna, rukusuna, secdesine dikkat etmeli, dogry berja etmeli, Kur'any dogry okamaly, gyssanman okamaly, we ruku we secdede aýtmaly, zikirlerimizi gyssanman dogry we dogry aýtmaly. Ikinji sorak tarawada hatm etmek sünnetmi diýip sorany. Öňkü tarawa baradaky derslerimizde aýtdyk. Musulman doganlar ýene ýatlatma hukumyny aýdyp geçeliň. Tarawa namazy jemaat bilen mesjidde 20 rekat kılmak zenan we erkeklere muakked sünnetdir. We tarawa namazda bir gezek Kur'an-ı Kerim'i hatm etmek sünnetdir musulman doganlar. Hatta Hanefi mezhebimizin kitaplarına aýdylýar, jemaat ýaltalyk edýänligi üçin hatmy terk edilmez diýär. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarawa we gije namazy kılanyny uzun kılıpdyr. Buhari we Muslimde gelýär, Aýşe enemizden Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan aýyna nähil namaz kılýanlygyny soraýarlar. Şonda şol hadisiň içinde Aýşe enemiz şeýle diýär: "Fala tes'al an husnihinna we tulihinna." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılan namazynyň awadanlygyny, yani qiraatynyň awadanlygyny, uzunlygyny sen sorama diýär. Yani Peygamberimizin uzun awadan Kur'an okap kılýanlygyny Aýşe enemiz habar berýär. Sahabalaram radiyallahu anhum tarawa kılanlaryna musulman doganlar uzun kılıpdyrlar. Mysal üçin İmam Malik'in Muwatta'synda gelýär, sahabalar radiyallahu anhum Ömer radiyallahu anh'ın wagtynda tarawa kılışlary barada gurrun berýärler we qari yüzlerce ayet okardı diye. Hatta kıyamın, kıraatin uzunluğundan kâbirlerimiz hasalara yaplanyp durardyk diýerler. Demek musulman doganlar ibadetlere, ahireye dişine gezek gelenine gayratly bolmaly. Gynansak da pany dünýäň işlerine gezek gelenine biz gowsuna etjek bolup durjaşýas. Emma ibadeta, soga işe gezek gelenine iň pesini saýlajak bolýas. Bu ihlasly takwa musulmana gelişmeýär. Dünýämize gezek gelenine de gowsuna ýapşalyň musulman doganlar, ahiret işine gezek gelenine de gowsuna sogaplysyndan amal etmek üçin gayrat edeliň. Bir diýmek mümkin, tarawany uzun kılsalar, bilim agyrýa, aýagym tutanok ýa-da başga hassalygym bar diýmek mümkin. Eger şu hili üzrüň bolsa, musulman dogan tarawany oturup kılıp bolýandyr. We musulman doganlarymyza ýatlatma hukumyna Ibn el-Jawzi rahimahullahyň şu sözü bilen bu soragy jogabymyzy tamamlalyň. Ibn el-Jawzi rahimahullah diýär: "Tallahi law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawman min Ramazan." Ibn el-Jawzi rahimahullah diýär, Allah kasam bolsun, kabrda yatanlara isleýiňize aýdyň diýilsedi, Ramazanyň birje gününe bolaýsa diýip arzu ederdiler, islerdiler diýär. Çünki Ramazanyň birje gününe edilen sowap amallar beýleki wagtda edilen amallardan esse sowap kan musulman doganlar. Demek musulman doganlar Ramazan aýynyň her salymynyň gadryny bileliň, zikir bilen, ibadet bilen, sadaka berip, Kur'an okap, salih amal bilen geçireliň. Alhamdulillahi rabbil alamin.